Salam qadirli tomoshachilar. Bugungi sapamıza hoş geldiniz. Bugungi sapamızda rus tilinde renklerin nähil aýdylýandygyny öwreniriz. Gelin onda köp görläp oturman, videomuza like basyp bugungi sapamyza başlaýyn. Цвета. Цвета. Renkler, Светлый. Светлый. açyk renkli, Темный. Темный. goýy renkli, Белый. Белый. ak, Черный. Черный. gara, Желтый. Желтый. sary, Бежевый. Бежевый. goňrus mele, Зеленый. Зеленый. ýaşyl, Золотистый. Золотистый. tylla renkli, Коричневый. Коричневый. goňur, Красный. Красный. gyzyl, Оранжевый. Оранжевый. narynç renk, Серебристый. Серебристый. kümüşsow, Синий. Синий. gök, Голубой. Голубой. mawy. Eger de video göňüňize ýaran bolsa like basmagy we kommentariýa ýazmagy unutmaň.